Täjigistanyň MHM-si şu wagt sebäpsiz şekilde hiç bir açyklama, bir görkezme etmeden raýatlaryň pasportyny saklaýar. Munuň başlangyç sebäbi bolsa, ýaňky aradaky ýaňky aýdyşym ýaly, käbir oglanlar sebäpli edilen käbir dokumentleriň farşiwli çykanlygy üçin. Täjigistana gelen türkmen migrantlary näme sebäpli häzir saklandylar? Dokument taýynlamagyň üsti bilen farşy dokumentiň üsti açylýar. Üsti açylandan soňam gidýärler wizalar otkaz gelýär raýatlaryň. Türkmenistan raýatlaryň Türkiýä bolan wizalar otkaz gelýär. Oň sebäbini hem hiç hili bilenoklar olar. Aý normalnyý şeýdip yzyna gaýdýarlar. Agşam ýa gel içeliň içeliň aý näme bolsa şo bolsun diýip bir bara gidýärler içýärler. Içende-de aralarynda uruş çykýar dawa çykýar. Dawa çykandan soň hemmesini polisiýa işgärleri toplap alyp gidýär olary. Toplap alyp gidenden şolaryň aralarynda käbirleriniň dokumentiniň bir ýyllyk wizasynyň farşiwligi bilinýär. Bu protokol terjimeçi Abdullaýew Abdurasul Abdukarimowiçiň gatnaşmagynda düzüldi. Men Täjigistanyň Döwlet howpsuzlyk komitetiniň Ismail Somoni etrabynyň howpsuzlyk bölüminiň işgärlerinden leýtenant Safarow Eraç Saidowiç Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportlaryny derňew we barlag işleriniň başlanmagy üçin almak barada protokol düzdüm. Ondan soňam türkmen posolstwosy oňa çäre görmek ýerine ýa raýatlara kömek etmek ýerine dört sany awtobus getirdiler, şu wagt nirde türkmen bar bolsa toplap, ellerindäki pasportlary polis işgärleri alyp posolstwa Öňürti öz milli howpsuzlygyny elinden geçirýärler, ondan soň posolstwa berýärler, şeýdibem Türkmenistana deport edilip dur. Ýaklaşyk dört sany uly awtobus geldi şo Türkmenistana ugradylmak üçin adamlar. Türkden Täjigistana näme üçin gelýärler, haýsy ýollar, haýsy ýurtlaryň üsti bilen gelýärler? Täjigistan ýurt Türkmenistan raýatlaryna gapyda wiza berýär. Aeroporta gelen wagtynda 95 dollar tutarsyň iki aýlyk wiza berýär. Türkiýede Türkmenistan raýatlary bez dokument galmagy ýa kimliksiz galmagy bilen tutulmaýyn şol yzyna ugradylýan deportasiýa lägerler lagerler bar ýa geri gönderme merkezi olara ugradylmazlyk üçin wizasyny täzelemek üçin bärik gelýärler. Indi Täjigistandan ýa-da öň Filippine gidip Filippine wiza alybilmedikler geldi bärik. Türkmenistandan Balkandan Awalan üsti bilen Azerbaýjana geçip Polşa gitjek bolanlar bar. Olar gidibilmedikler hem Täjigistana gelip Türkiýe ýa-da Dubaýa gitmäne synanyşýarlar. Men şu wagt bilýänim ortalama 32 mi 34 adamyň pasporty Täjigistanyň milli howpsuzlygyň elinde we Türkmenistana äkidilmesi üçin hem posolstwo adam maşyn ulag taýynlady. Täjigistanyň çäginde bize ýüz tutan türkmenistanly migrant ýok. Türkmenistanyň raýatlary bize ýüz tutan halatynda, biz olara ähli hukuk kömegini hödürläris. Biziň bu wakadan habarymyz ýok. Biz bu iş bilen meşgullanmaýarys.